Türkmen milleti ýok bolmasyn, bir millet bolsyn. Atam ilteriş kagan bilen enem ilbuge hatuny. Taňry başyndan tutdy we ýokarlara götürdi. Göğün ýazasy ene şol gün ýazyldy. Bu sözler meşhur Göök Türkmen tegini, Kül teginiň ýazgalarynyň. Göök Türkmen döwletinden soň Oğuz ýaboly döredi. Emma ýabolyň hem soň ýakynlaşýardy. Göök Türkmenleri we Oğuz ýabolary baradaky videolarymyzy şu taýda ýa-da şu taýda belläp geçen YouTube kanalymyzda görüp bilersiňiz. Ýyllarlar sönmezden, tuğ ýere düşmezden, Kül teginiň hem aýdyşy ýaly Türkmenler Adyl Sultan bilen ýene-de äleme ýaňsaljakdy. Seljuklaryň atasy Dukakbek batyrlygy we wepaty bilen Ýabugynyň ynamyna girdi. Ýabugy onuň maslahaty bolmadan hereket etmezdi. Bir gün şeýle waka boldy. Ýabugy Maveran ahira göçüp barýan musulman türkileriň üstüne çözmek meýilleşdirdi. Muny eşiden Dukakbek gaharlandy. Derrew ýola düşüp goşunyň ýydyna ýetdi. We Ýabugynyň atynyň öňüne öz atyny sürüp berk jylawyny çekdi. Ey Ýabugy, bu haýsy döwürdir? Türkmeniň üstüne türkmen ýöreýär. Din tapawdy bar diýär. Emma gan bir, dil bir, toy bir dälmi? Ýabugy gahar bilen jogap berdi. Dukak, buyruguma garşy çykýanmy? Beg buyruğuna garşy çykan begden beg bolmaz. Söz uzamady. Ýabugy gyljyny gynyndan çykardy. Muny gören Dukak beg bolsa öz topuzyny galgatdy. Köpçülikde topuzy bilen Ýabugynyň mifer nurdy. Mifer bölündi. Ýabugy bolsa atyndan dıňylyp düşdi. Uly söwüş başlajak wagty begleriň biri dogumly sesi bilen gygyrdy. Durun, ogudyň towy ýere düşmesin. Begleriň çekeleşi döwlet üçegini ýykmasyn. Döwletiň ketgudalary Ýabugy bilen Dukaky ýaraşdyrdy. Emma bu waka Oğuz ýylyny dilden dile geçip ýaýrady. Seljuk Dukakbegiň oglular. Kakasy ýogalanyna ol 17-18 ýaşlaryndadyr. Ýaş bolsa da okyplydy. Batyrlygy, akyllygy, serdarlyk häsiýetleri töweregindäkileri ünsün çekip başlady. Seljuk hem kakasy Dukak ýaly derrew tuwaşy wezipesini eýledi. Inne Seljuk diňe bir ýaş beýdäl. Goşun dolandyrýan serkerdeleriň biri boldy. Emma Seljuk serkerdelik bilen oňasy gelen okdy. Ol kut hem-de taht ardyndadyr. Bir gün resmi dawarda Oğuz saraýyna çağıryldy. Seljuk beg ulamalaryň öňünde Ýabugynyň aýaly o çağalarynyň bolanyna garamazdan Ýabugynyň ýanyna çökdi de oturuverdi. Bu hökümdara baş galdyrmakdy. Kut meniňki diýmekdi. Ýabugy bolsa tahtynyň howpatsynyňdygyny duýup Seljugy döwlet işlerinden çetleşdirdi. Bu wakalardan soň Seljuk we halky bilen jende göçdi. Jende diňe bir täze ýurt däl, eýsem täze ananç bilen tanışdy. Seljuk we islamyň adalatyna haýran galdy. Jendiň emiriniň musulmanlygy öwrenni we halky bilen musulman boldy. We şondan soň musulman däl döwlete paş tölemekden ýüze urdy. Bu karar gönnün Oğuz Ýabugy döwletine garşy çykmakdy. Şondan soň Oğuz Ýabugy bilen aralaryna söwüşler başlady. Şu söwüşler bilen birlikde Seljugyň adalaty, güýji, tutuş Türkistana ýaýrap başlady we Buhara töweregindäki giň tebit Seljugyň goragyna berildi. Şol pursatdan soň Seljuk diňe bir çarwa begdäl, ýaty güýjüň merkezi we täze döwletiň binagärdi. Ýyl 1007 Seljuk aradan çykdy. Onuň ölümi bilen ogly Arslan Ýabugy serdarlygy öz eline aldy. Seljuk oğullar Arslan Ýabugynyň ýolbaşçylygyna Maveran ahira we Buhara töweregine ýerleşdiler. Seljuklar ilkilki bu sebitiň tiýasy meselelerine goşulmadylar. Karahanlaryň güýjüne gönnün garşy çykmadylar. Ýöne bu ýagdaý uzaga çekmedi. Karahanlaryň taht uruşlaryndan gaçan Alteginiň Seljuk ogullaryna sığınmagy Arslan Ýabugy bilen Şahzadanyň güýçlerini Karahanlara tarap birleşdirdi. Bu birleşme Karahanly hökümdar Kadir Hanyň goşunlaryna agyrdar burdy. Karahanlar Seljuklaryň güýjüni ilkinji gedek şeýle üçin duýardy. Bu ýeňilgiden soň Karahanlar özlerini ulugollygy gözleýärdi. Ol güýç Gaznaly Sultany Mahmuddy. Arslan Ýabugy we Altegine garşy 1025-nji ýylda am derýany geçip Mahmud Gaznaly hem töweşe girýär. Karahanly Kadir Han bolsa Ünnordan girip Hamk welaýatynyň Samarkanda çelle aralaryndaky şäherleriň hemmesini ýeleýär. Samarkandda Kadir Han hem-de Mahmud Gaznaly duşup esasy mesele bolan Seljukly howpy barada gurrundeşlik etdiler. Mahmud olary alalaşygyň boljakdygyny aýdyp Arslan Ýabugyny Samarkanda çağırýar. Arslan Ýabugy ogly tutulmuş we saýlama 300 esgeri bilen Samarkanda barýar. Gaznaly Mahmud Arslan Ýabugy bilen gurleşenden soň olaryň näýili güýçdigini düşünýär we olary özüne howp hökmüne garaýar. Gepleşiklerden soň Mahmud onu tutsak etdirýär we Hindistana kılınca argalatyna sürgüne uradýar.
Arslan Yabu 7 ýyllyk kesirlikden soň şol ýerde aradan çykýar. Arslan Yabu Gaznal Mahmuda ýesir düşenne onuň ýerinde olarjak 2 tane ýigit bardy. Ol Muhammed Togrul we Dawud Çagırbek. Olar gözüni Horasana dikdi. Henüz Arslan Yabu ýesirlikde wagty Horasana gönnün hüjüm edip başladylar. Bu hüjümlerden soňra olar esasan Nusoy, Sarah we Meru töwereklerine ýerleşdiler. Gaznal Mahmud mundan nägile bolsa-da Hindistan ýörüşleri zararly Selçuklulara gönnün töweş edip bilmedi. 1030-njy ýylda Sultan Mahmud aradan çykdy. Bu onuň ýerine ogly Mesut geçdi. Gaznal döwlet barada videomuzy ýokardan bellek geçen YouTube kanalymyzda görüp bilersiňiz. Bu ýagdaý Selçuklular üçin täze bir pursat döretdi. Togrul we Çagırbekler ıgrarla ädim edip başladylar. 1035-nji ýylda Mesut Nusoýa garşy ýörüş etdi. Emma uly ýetkiler bilen ýygyna dolanyp geldi. 1037-nji ýylda Togrul we Çagırbek Sarah we Merwe doly el aldylar. Bu wakalara gahar eden Mesut 1039-njy ýylda 50 miňlik eser bilen Selçuklaryň üstüne ýöredi. Bu söwüş Mesudyň bähridine tamamlandy. Mer, Nişapur we Sarahty ýygyna gaýtaryp aldy. Gaznal Mesut bu söwüşlerde ýeňtedi, uly ýetkiler çekdi. Şol sebäpli Selçuklular bilen wagtlaýyn ylagaşyk etmeli boldy. Ylagaşykdyň kagalyň üstünde 1040-njy ýylyň aýazygyna Sultan Mesut goşuny bilen Nişapurda galdy. Bu tomysda Selçuklulara garşy hüjüme taýýarlanýardy. Onuň maksady düşnükli. Selçuklular Horasandan süpürüp çykaryp olar özüne bakyn etmek isleýärdi. 1040-njy ýylyň Horasanyň sehrasynda galýan tozan bulutları diňe bir gelýän goşun däl, eýsem taryhyň akymly ýetgeçjek bir hasaplaşmaň alamatydy. Gaznal Sultan 100 000 eskeri bilen Sarahta tarap ýörüş gurnady. Muny eşden Selçuk oğulları destine geňeş etdiler. Netijede bolsa ýörüşde gelýän goşuny Çagrynyň atly toparlary gije gündüz urgaç taktikasy bilen hüjüm etdi. Uýlar gömülli, su akawalaryň uğrayıp gödüldi. Çäge Istyhowa we gyzgyn Gaznal goşunlarynyň düşmanyna urildi. Gaznal goşunlarynyň bu ýagdaýda nägiler bolup başlanyny Sultan Mesudyň gulagyna baryp başlady. Sebäbi Mesudyň goşuny susuzlukdan we issydan ýaňa gyrylyp başlady. Şondan soňra Sultan Mesud su tapmak maksady bilen goşunyny Merwin golaýyna daňdan akana tarap türdi. Bu bolsa Togrul we Çagırbeklerin taktikasynyň bir bölegi. Olar hem Mesudyň daňdan akana tarap gelmegini isläpdi. Bu wakalaryň üstünde Gaznal goşunyna ýene bir waka boldy. Mesudyň goşunyna Türkmen atlylary Selçuklulara tarap geçdi. 1040-njy ýylyň 22-nji maýynda Selçuklu atlylary gije urgaç taktikasy bilen Gaznallar tapdan düşürmäge dowam etdirdiler. Bu wakalaryň ählisine gahar gelen Mesut goşunyny çöpledi we uly hüjüm bilen daňdan akan galatyna girdi. Öňlerine çykan Selçuklu goşunlaryny derbi dagan edip barýardylar. Emma galada da ýeterlik ýagdaýda suw ýokdy. Gaharly ýagdaýda Sultan Mesudyň gözüne hiç tat görünen okdy. Bu galadan 28 metr uzaklykdaky suwly oazisy görüp şoňa tarap hereket edip başlady we bu onuň iň soňky ýalňysy boldy. Gaznal we Selçuklu eskerleriniň arasyndaky jemleýiji töweş başlady. Selçuklu goşunynyň merkezinde Togrul we çepinde agalary Musa Yabu we sağ tarapynda bolsa Çagırbek bardy. Hilal taktikasy bilen Gaznallara hüjüm etdiler. Mesudyň goşuny Selçuklaryň darbasyna çydaman, ýoş-ýoşdan darga başlady. Muny gören Mesut ynamdar gulamlary bilen töweşe girdi. Bul bir wada kömek etse-de tapdan nişan eskerleriň uruşmana ýagdaýy ýokdy. Uksuzlyk, susuzlyk bu çölün gyzgynyna ýagdar eskerler uda kuwatlap töweşip bilmedi. Şeýlelikde doganlaryň taktikasy başa bardy. Gaznal Mesudyň goşunlary daňdan akanda ýok bolup gitdi. Togrul we Çagry doganlar üç ýoklyma ýaňsalja. Geljekde türkmenleriň görnükli terkeredesi we Sultan Muhammed II Anadolu'ya ýol açyp Konstantinopol, İstanbul etmäge uly tergi berjek. Beýik Selçuklu imperiýasy döredip. Asyl destan bolsa inni başlaýar.